Azatlyk Radiosynyň Daşoguzdaky habarçylary orta mekdeplerde okaýan ýetginjek gyzlaryň satmak bilen meşgullanmagy, durmuşa çykmagy bilen bagly wakalaryň soňky döwürde köpelendigini aýdýarlar. Mektep okuwçylarynyň 7-11 klasslarda okaýan gyzlaryň arasynda jinsiz zorluklar olaryň öz ygtyýarlygy bilen ten sowdasyna baş goşmagy şeýlede 8-9 klass okuwçy gyzlaryň gaçyp durmuşa çykmagy bilen bagly ýagdaýlar köpelýär. Bu wakalary mektep müdirleri bilseler-de gyzlap saklaýarlar diýip Azatlygyň Türkmenistandaky habarçysy gurrun berdi. Onuň döwlet idaralaryndaky çeşmelerine salgylanyp habar bermegine görä şu ýylda Daşoguz vilayatynda ýetginjek gyzlaryň gowreli bolmagy we ten sowdasynda tutulmagy bilen bagly 60 çemesi waka hasap alınıpdyr. Çağılar arasyndaky jinaýatçylyk agyr hasaplanylýar we şu sebäpden şeýle ýagdaýlary vilayat derejesinden ýokara çykarmany köplençik hiç kime garşy çäre görmezden vilayatyň özünde ýapyp goýberýärler diýip çeşmämiz Daşoguzdaky ýagdaýy gurrun berdi. Türkmenistanly tençiler bu ýagdaýyň döremeginiň sosialykda sady kynçylyklardan daşary korrupsiýa bilen baglydygyny belliýärler. Häzir okuwçy gyzlaryň jinsy hyzmatlaryny hödürleýän we polisiýada arkasy bar bolan ýöriti toporlar, araçy aýallar hem köpeldi diýip Azatlyk bilen anonim şertlerde söhbetdeş bolan Daşoguzly aýtdy. Azatlyk Radiosynyň ýene bir söhbetdeşi özüniň ýangy ýakynda şaýat bolan wakalarynyň biri barada gurrun berdi. Ol etrap mekdepleriniň birinde 8 klass okuwçysynyň gowreli bolup özünden hasguly ýaşuly adama durmuşa çykanlygyny belledi. Azatlyk Radiosyna gurrun edilýän bu wakalaryň bolan takyk wagty ýeri olara gatnaşygy bolan adamlaryň atlary mälim. Emma redaksiýa howpsuzlyk sebäplerden bu maglumaty agdamakdan saklanýar. Türkmenistanda kämillik ýaşyna ýetmedikleriň gatnaşmagyndaky jinaýatçylyklar we biýdüzgünçilikler şol tanda okuwçy gyzlaryň kämillik ýaşyna ýetmän durmuşa çykmagy, ten sowdasyna baş goşmagy ýaly ýagdaýlar resmiler tarapyndan açyk agdalmaýar we bu mesele döwlet mediasynda gozalmaýar. Emma munyň bilen bir wagtda ýurt häkimetleri mektep okuwçylarynyň ahlak terbiýesine belli bir derejede üns berýänligini görkezýärler. Şu ýylyň fevral aýynda Daşoguzyň merkezi şäherinde we käbir etraplaryň mekteplerinde okuwçylaryň el telefonlary zor bilen barlandy. Häkimetleriň bu çäre arkaly telefonlarda pornografiýa mazmunly video suratlaryň gözlenýänligini aýtdylar. Mundan başga gyz okuwçylaryň ginekologiýa barlygyndan geçirilip başlananlygy barada habar berilipdi. Türkmenistanyň häkimetleriniň şol hereketleri milli telewizionyada pornografik şeýlede yaramaz endikleri höweslendirýän maglumatlary efire bermegi gadagan edilýän kanunyň kabul edilmeginiň ýa-da gabat gelipdi. Bu kanun ýanwar aýynda güýje giripdi. Şeýlede türkmen häkimetleriniň gyzlaryň ahlagyna gözökçülük etmek boýunça soňky ýyllarda amalaşylan çäreleriniň en jemesi gyz okuwçylaryň daş keşfine we hereket etmek düzgünlerine degişli boldy. Hususan da şu ýyldan başlap gyz okuwçylaryň mekdep geyimlerine milli nagyşly türkmen balagy goşuldy. Ondan öň ýaş gyzlaryň taksili gatnamakdan saklanmagyna duýduruş berilipdi.